Türkmenistanyň durly künjeklerinde barha köp lukman käbiri juda agyr halda tasdiklanan COVID-19 ýagdaýlary bilen keselhanalara ýerleşdirilýär. Mary welaýatynda koronavirus alamatly ýüz tutýan ýataglaryň köpelmegi netijesinde ikinji hastahana karantina ýapyldy. Türkmen häkimetleri entegem ýurtda resmi ýagdaýda koronavirusyň ýeke ýagdaýynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýärler. Sol bir wagtda girdilen çäklendirmeleriň möhletini uzalýarlar. Türkmenabadyň köpürli hastahanasynda koronavirus ýataglaryny gözegçiligi diýen saglyk işgärleriniň arasyndan soňky günleriň dowamında azyndan 15 adamda sol sanda lukmanlarda, sepagat uýurlarynda we laborantlarda koronavirus ýüze çykaryldy. Koronavirus bilen kesellenleriň arasynda köpürli hastahananyň orunbasary, saglyk öýüniň işgärleri hem bar. Olara hastahananyň öýkün bölüminde bejergi berilýär diýip Türkmenabadyň köpürli hastahanasynyň işgärleriniň biri Habar Şemyza gurrun berdi. Marada hem 60 ýaşlaryndaky bir lukmanda koronavirus tasdiklanyp, ol ýokunç keseller hastahanasyna ýerleşdirildi. Lukmanyň gyzygyny galyp demi gelmän başlady. Testiň netijesinde ondan koronavirus tapyldy we ol keselhana ýerleşdirildi. Onuň maşgala agzalaryny hem testden geçirdiler. Olarda virus ýüze çykarylmady. Onda da olaryň öýünden çykman karantinda oturmak tawsyryldy. Olaryň öýüniň töweregi her gün dezinfeksiýa edilýär diýip ýagdaýlardan habarly ýaşaýjy Azatlyň Mardaky habarçysyna gurrun berdi. Azatly kopsuzlyk aladylary sebäpli anyk adam we yer atlaryny äsgär etmekden saklanýar. Bellemeli ýeri Azatlyk radiosy ýurduň durly künjeklerinde adat raýatları bilen bir hatarda lukmanlaryň hem köpçülikli ýagdaýda COVID-19 alamatlary bilen keselhanalary ýerleşdirilýändigi barada ýygyderli habar berip gelýär. Lukmanlar hökümetin gerekli goruk terişdileri bilen üpçün etmeýändigini, tersine yüz maskalaryny hem öz hasaplaryna satyn almagy mejbur etdirýändigini aýdyp, munyň netijesinde saglyk işgärlerinden hem aňsatlyk bilen virusy ýolugýandyklaryny gurrun berýärler. Bular barada Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginden şeýle-de onuň degişli edarlaryndan maglumat almak diýençiklary häzirlikçe netije bermedi. Bu ağırlıkda marada COVID-19 alamatly ýüz tutýan hastalaryň akymyna düz gelip bilmeýän welaýatyň ýene bir ýokunç keseller hastahanasy karantina ýapyldy. Ýa-da şu hepdeniň başynda Mary şäheriniň ýokunç keseller hastahanasy karantina ýapylyp, koronavirus alamatly hastalary sakar çägäniň degişli keselhanasyna ýollap başlapdylar. Emma ýasaglary kabul etmek mümkinçilikleriniň çäklenmegi bilen bu hastahana hem karantina ýapyldy. Indi COVID-19 alamatly ýasaglar Murgap etrabynyň ýokunç keseller hastahanasy ugradylýar. Türkmenistanda koronavirusy täze ýolugýanlar, ondan hilak bolýanlar barada barha köpelýän maglumatlara garamazdan türkmen häkimetleri ýurtda virusyň bardygyny resmi derejede ikrar etmeýärler, tersine ondan azatdygyny öňe sürýärler. Muňa garamazdan türkmen hökümeti ozal girdilen çäklendirmeleriň möhletini uzaltdy. Ýarym resmi türkmen internet neşirleriniň maglumatyna görä, ýurtda mesjidler 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çelini ýapyk saklanar. Ýatlatsak mesjidler öňüne alys çäherleri üçin diýen düşündürüş bilen 13-nji iýulda ýapylypdy. Sol bir wagtda mesjidlerde 5 wagtyna azanyň okuljakdygy bellenilýär. Mundan başga da ýurtda sowda jemgyýetçilik iýmit merkezlerine girdilen çäklendirmeler geljek ýylyň başyna çelini uzolduruldy. Ozolky çäklendirmeleriň möhleti 1-nji dekabrda tamamlanmalydy. Mundan öň türkmen häkimetleri ýurtdaky içerki hereket çäklendirmeleriniň hem geljek ýylyň 1-nji ýanwaryna çelini uzoldurulýandygyny ma'lum edipdiler. Türkmen häkimetleri bu çäklendirmeleri günümel koronavirus pandemiýasy bilen baglanşdyrman, bularyň ýokunç keselleriň öňüne alys çäherleriniň çäginde geçirilýändigini aýdarlar. Galy bersede şu günler Aşgabatda polisiýa maska rejimine gözegçiligi hasda güçlendirdi. Azatlyň paýtagtdaky habarçysy her çatyrykda polisiýa işgäriniň gözegçilik edýändigini, ozal aýal gyzlara dözmezçilik edilen bolsa, indi olary hem berk daraşylýandygyny gurrun berdi. Türkmenistanda polisiýa işgärlerine maska sözleri ýüze çykaryp, olara jerime ýazmak boýunça gündelik plan berilýär.